Hormatly tomoşaçylarymyz, ine San Francisco'dan hemmeňize salam. Ine 4 saat aşağıdan İstanbul'a, ondan sonra 13 saat durmazdan İstanbul'dan San Francisco'na uçtuk. Ine geldim. Innem öz bolýan şäherime gitjek, olan bärden 2 saatlyk ýol. Ortaça 1 saat 2 saatlyk ýol. Ne gitjek San Francisco'nam. Menem köpden bäri görmendim. 3 hepde boldy diýen bolýan. Indi şöyle birat diýjek size. TikTok Amerika'da yapılýan eken. Indi ýa-ni şu wagt maňa TikTok'ta neme geldi? Many ýöne biz nähip bolsa onda da oglanymyz, gyýdamyzyň solar ýörederler. Biz habarlamaz ýene de men paýlaşmysam da biz paýlaşar. Atawatan habarlardan ol problem bolmaz. Ine birem Amerikan viza birem anlaşyklam internetde şeýle köp habar bar. Ada çykarasyň, ine täze administrasiýa gelýär, näme bolýar şonda görersiňiz. Bizem şonda görür, nähip bolsa giňişçiň şol wagt öwrenip bizem habar edip paýlaşar. Ine eken bilem San Francisco'ny ine görmek isteýänler üçin dronerim. Ine Salesforce ine şu binanyň ýanyna şu ýerden 60 garaşdyn. Ine şu ýere gelmeli. Ondan sonra da poýuz bilen öz bolýan şäherime gitjek. Ortaça 2 saat sürýär. Taksi bilen gitsen anlar. Salt barýan ýöne gymmat oň ýerine. Biz student, sonuç biz poýuz bilen gitýäs. Häzirçe hoş, sag bolun.